Synag dünýäsi hä diýmän gitmeli barymyz. Indi daýhançylygyň ýene bir wesýet edilýän zatlary bar. Alym ulamalarymyz aýdypdyr, daýhan adam ýeri eken wagtynda hökman suratda täretli bolsun diýipdir. Daýhan bolup ýere hyzmat edýärmi? Ekin ekse-de, şony otasa-da, şony suwasa-da, şony hasylyny ýygnasa-da, täretli, täretli bolup şo hyzmatlary etmekligi ýeriniň hasylynyň bereketli bolmazyna sebäpdir diýipdir. We bir-de hasyly şo ýerde hyzmat eden wagtynda hasyly ekip, iki rekat namaz okap şu dogany etsin diýipdir. Allahümme ene abdun daifun we sellemtu hâzâ ileýke fesellimhu li we barik li fiha. Eý Allahym, men bir ejiz güýçsüz bendäňdirin. Bu ekini Saňa tabşyrdym, bes Sen-de ony hasylly edip maňa tabşyragör diýip doga etmeli eken. Ekiniň başynda iki rekat namaz okap Hudaý Tagaladan berekedini dilemeli. Ýene-de hasyl alandan soňam şükür edip iki rekat namaz okap şu dogany etmeli diýipdir alym ulamalarymyz. Ýa Rabbi, alkaýtu bizran kalilen we a'taýteni şeý'en kesiran Fej'alha kuwweten ta'aten we la tej'alha kuwweten ma'syýeten wej'alni mineş-şakirin. Eý Allahym! Ýere azajyk däne sepdim. Sen ony köp edip berdiň. Beren zatlaryňy tagat-ybadat etmeklige güýç-kuwwat bolmagyna sebäpçi edeweri, günä işlemeklige güýç-kuwwat bolmagyny etmäweri. Meni şükür edijilerden edeweri diýip Allahu Tagaladan doga etmeli eken. Eý Allahym, şu eken ekinimi hasylly, bereketli edip aýlandyrawer diýip doga etmeli we şu hasylymdan iýip-içip, halal zatlaryň ugrunda ybadat etmeklik üçin güýç sarp edilen bir Ryzyk edip ber diýmeli we haram zatlara sowulmaklykdan sakla, haram zada güýç toplanan ryzyk edip berme diýip, Allahu Tagaladan doga etmeli.